Hemmäňe salam bu gün Çärjewiň maşyn bazarynda geçenki wideoda kän adam sorady arzanrak maşyn diýip gör diýip arzanrak pul ýetäýjek maşynlar diýdiler-de. Arzanrak maşyn kakras görmäne geldik şu gün Lebaba. Iň arzan maşynlar şu ýerde diýdiler. Göreli. Corolla hatchback. Näle gitjek bilemok. 2023. Baha-da 12 müň. 12 müň. 12 müň dollar. Salonda 3 saat var. Küçücük. Erbetde ýyl 2023 bolsa. 12 müň. Hatchback-de näçe? Gara maşyn ýok diýen. Bar eken. Lexus. Yes. 2003 diýe, radnoý ha, gara. Dollar daýda aýam bakan. Eke, neredesiz? 7200 lira. Degme yok da laboyna. Deyim, hiç yerinde yok. Laboyna çenli özü. Ruboy bir Görelim. Awa awa 7200 dolar. Gara koža salon salona bäri tikilipdir, bäri tikilmändir. Polny tikseň normal bolar. 7200. Gara maşyn gözleýänler üçin. Lüks aşağı Gyzykly bolsa. Kamaz adam bar. Dut Avalon 9200 zat bar bak. Diyim vapşe yok diye. Radnoya renk şeýlem. Ýa bildim. Lük çagaşly salon 9200 dollar daray primerno. Bu tawla. Arassaja eken. Kime gyzykly bolsa nomerini alarys. Owadanca, akkuratynca bilen adam goýupdyrlar. Saşita bar. Obşa maşyna seredilýär, maşyn bilen bildirýär. 2500 mark. Как раз amatly maşyn gözlänler üçin. 93-nji ýyl ýa. Salonda şuny alyklar salon. Mata da. Prosto. Ay 2500 da. Degme ba diýen. Degme ba. 2500 diýem. 2500 am. Men däl eýesi. Allah kınasın. Şarjı. Ay, Marinki alyp durman. Bakalım. 4. Ya kapeka mı ka? Baka näçe? Kraska elde sepilipdir abi. 7300 diýýär. 11 ýyly Corolla. Aşgabatdan gelen diýýär. Aşgabatdan gelen. Ay, gelen. Aşgabatdan gelen olsa da olary da marylar satandyrlar. По-любому, ha, bular, ha. Ýa gowja ekeni. 7300 oglanlar. 2011 S class. Odanca. Näne gowurdym. Bakasyny lalaşda alsaň bolýar. Üçlük babuçka. Salona serediň. Salon tikgäniň nomerine alandyr. Gaty owadan salon. Ay gowy seredilen babuçka da. Ýaman ol tikilen zawodskoý ýaly. Sostoýaniýasy. Akkuratnyja. Ýene bir babyçka. Akça. Ýapyk eken, lük çaş bar. Bakyp bile bak. İyi, babyçka diýse. BMW. Beşlijek. X5. 16 müň diýä baka. Highlander alaňdan az müň esse o. 2 müňüm 17 müň. 17. Näme diýýäňiz abmen? Highlander'dan hem müň esse gowy diýen. 12 diýdiň dämi ýyly? Ýylam 12. Highlander'ım bir tane men. Twin turbo. Highlander minesine men. X5. Ya gowy zat. Erkekçe. Komplektasiýasy hem gowy. Hem 5 Oglanlar. Ýesçe 17 müň dollar. 12. Gowy. Titanic Avalon Limited 7500 diýýär. 2005 ýyly. Zavodskoý renk. Zavodskoý hem renk. Şuň açyk salon. 3 ýarymdyr bular. 3 ýarym mı? Aa. 7 ýarym. Limited komplektasiýa 7500 dollar 2005 ýyly. Gowy. Gowy zat. Highlanderlar hem aňarda. Highlander ama. Gowy. Highlander näçe boldy? 25 bin. Platinum bu. Platinum Ama 5 kamera, GPS sistemi. Avgonda açık balasa. 25 müň. 19 aý ýyly. 17. İň full zavodskoý snežka Audi. 17. Ha. Zavodskoý kraskasyny klonkalar bilen olmuyor. Degim nähili? Diň öňünden laboyna çaradın oy. Platinum 25 müň. Maaşı gowja. Baha ýöne 25 müň da. Renk gowy eken. Probegi näçe müň? Probegi ýaly. Opel. Ýyly näçe 1095. 1900 dollar. Zavodskoý renk. Salonçugy. Baka näçe boldy? Arassaja salona. 1800. 1800. Awa, çaý. Awa. Ay 1900 dollar da. Buna 1900 dollar. Opel. Elbetde hele zavodskoý reňkdi. Yapon kahve elektronlu aynaları. Ha. Ay, bu elbetde. 15. Baka näçe olam? İşten ben. 1400 'e. 1400. Ýyl näçe müň? 2002. 2002. 1400 dollar. 6. Aýdym aýdyp. Bakasyny bilemok. Baka näçe bollam? 1100. Babuçkalar. Üçlücek. Baka näçe bollam? 7500. Sideni öňüň gowja dikilipdir. Lükludy, üçlük. 7500 baka. Biraz gymmadrak. Babuçka. Indi 500-den gymmat almaly babuçkany. Lüklucak indi. Düşlüce. Bu da üçlük. 6250 diye. Näme salon pes eken ýagdaý. Salon ýagdaýy pesräk. Öküz kelle. Ýyl näçe bolýar? Ýyl näçe müň? 2010, 4. Halyjy bolýar. 5000 dollardan. 95 Opel 2600. Bu Opel kän gör. Ah. Açylan am. Öňki işi açylmady. Arassaja Opel 2600 ýöne. Hörüňiz görüň. 2600 dollar. Aha. Zavod zavod. BMW 98 ýyl. Bahada 3000. Salonyň ýagdaýy elbetde 3000 üçin. Ýapyk dur aga ýapýarlar ýa. 3000 Lexus 2009 15 müň diýýär. 2009 Lexus RX. Elbetde elemisin. Bagajy. Hemme zat yerinde de ha. Zıplastıp alınma hemme zat var. Gowy maşyn. 15 müň diýär. Üç ýarymlyk öküz kelle gowja ekeni, eýesi ýok ýöne. Eýesi ýok. Gowja ekeni. Niva 90-njy ýyl diýýär. Näme? 1100 de. İçine serdämiň. Samolýot. Son çöle gitmek üçin kim çölde ýaşaýan bolsa çölde ýaşaýanlar üçin diýilýän maşyn da çöle gitmek üçin batjak zada ýok. Gowja ekeni. Babyçka. 6000 diýä baha. Ýok ýok ýöne. 2000 diýä ýyly. Ne elbetde. Öwrülen S-klass. S-klass öwrülen 6200 çykýar. Asly prostoý Corolla ýöne öwrülen. 6200. Elbetde elbetde. Çaş elbetde. Kuratynca. 6200. 2010 2 4 6500. Gowja eken diskje, buranca ýöne 2 4 da. Halyjy kireý edilmedik a diýýär. 2 2 babyçka. Baha 4500 diýýär. 4500. Salon tikdirmeli. Salon gaty pes ýagdaýda. Salon tikdirýäň. Arzan maşyn gözleýänler üçin alyp salony bir 20-30 milliona gowy salon tikdirip bolýar bir. 2-4 da. Ay, seyretmeli la. 4500. RAV4 20 2020 ýyly bahada 18 müň. Salonyň iç çaşyna serdi. 74. Iç çaşy, arassaçylygy gaty gowy. Arassaja salon. Daşyndanam maşyny gowy arassa. Bildirýän-aý täze zatlygy. Bärde-de az sürülen bolaýmasa, gowy zat eken. 18 müň. Если что, nomerini alyp bilýäs. XL. 2019-yň 4-nji aýy diýýär, 25 müň diýýär ýöne. Baha gymmadrak, ýöne gaty gowy maşyn diýip aýtdy-da, daşyndan, içinden edil şo göze ilýän zatlara gowy zada meňzeýär. Lükluja salonyň arassalygy. Mesele ýok o zatlarda. Edil daşynda bir zada şörsi erbet diýip bolanok. Set galja. Daşyndan gowy galanam ussa bilen getirip barladaýmaly. 25 müň. Baha arzan adel. Ýöne owadan zat. Reňkem diýilýän. Ýükselýär. Oken. 2020 Corolla bahada 12 müň diýýär. Göreli ana. Probega görkezenok. Salonyň ýagdaýy erbet däl. Şu ýerde zatçaşlar bar. O-da ogram. Pulundan aýyrdyp bolar. Gowja ekeni. Akkuratynja. Bärde sürülene oýnaýan maşyn. He, içinden plastmasyň içi aşyryp dur. Täze salonyň eti gelip çykyp dur. Nomeram ýok. Значит, bärde sürülýän däldir. Ýene bir Corolla. Bu da şol bir zat. Bu gara koja salon. Gara koja salon, bu da ýaňky baha da. Açma açma, ýapma ýapma. Menem çekeýin ýapma. Oh, dörsem bir adam eken. Dörsün ama zor taýyn. 2014 Hilux 17 müň dollar de. Baha görersen. Soň eýesi tapylýar, aljak adam jaň edýär. Aý gelibersin eýesine. Siziň kim bu? Gowja zat eken. Maşyn. BMW. Bu. BMW. 2002 8000 diýýär zawodskoý. M paket. Saloncuklar. Sen ýa şu baýamaň gowurýan aý aşyk aý şuňa. Açyk. Baýama. Halasaňyz. XL 2018 18 müň dollaram bahasy bar. Lukly zatly. No X ele bilýäňiz özüňiz uje. Salonjyny göreli. Ser salon. Salonlar gowy. Arassa. 18 müň. Şu Camry'na gowy görýän men. Ýemini şu reňki. Kapot şu. Şuny goýaňyzmy ol? Motor. Nesip bolsa. Şu gün ertir. Hyundai 18 täze gelipdir. 12 müň dollar diýýär baha. Görelim. Aýyrmak çykmadyk. Probegam 66 402. Lýuk ýok. Žalka lýuk bolan bolsa. Sonata. Gaty gowy. Salam. Çajaň köwşi bar eken. Bir lýuk ýetenak maşyn. Gowy, erbetde 12 müň dollara. Bärde has gowy garşy aldylar adamlar. Uje wideolarymyzy görýän ekenler. Özleri protiv däl nomer goýmana. Nomerlerini hem goýdurýarlar. 14 Corolla 7500 diýýär. Salonjygyň ýagdaýyny göreliň. Probeg 160 müň. Probega köpräk. Ýöne ýylam 14-de. E baha erbet däl 7500 prinsip. Normal baha. Edil salonyň zadyň ýagdaýy erbet däl. Daşyndan üýtgeşik çyzyk zadam ýok. Gowy. Ideal. Gelneje. Beýtme. 7500 oglanlar. Geliň. Highlander 2016 limited bahada 22 diýýär. Edil gymmadrakmy? 16 üçin. Meň pikirime gymmat limited bolanda-da. Ýöne bilemok. Men özümiňkini 19 ýaryma satdym-da. Ýöne meňki prostoýdy. Koja salon. Mana şuň ýalak ser salon. Salon zat gowy. Hiç kim ýok daşyndan ha. Galana maşynyň ýagdaýyny seretmeli. Ussat gelip getiräýmeli. Babyçka 3 üçlük. Geldim orana. 3 3. Mehanika. Men birinji gezek görýän. Mehanika baha-da 7500 diýýär. Salonjygyna. Tikilen olaýmasa zawod goýar-da, o tikilen tikilen. Ýöne akkuratynja bolupdyr. Aý uje babyçkanyň tikilmedigi ýok. Üç üçlük mehanika. Bilemok. Göwnüňize ýaraýan bolsa geliň ala. Ozara 2004 11 müň diýä ýöne idealny duta bolan ýa. Sürülmedik diýä wapşe. Göreli. Salona gowy. Zawodskoý bolsa. Realno az sürülen diýä. Probegini görkezäýdä. Ýaman gowy bu. XLS. 2004. Görüň ana. Probegi 246805. 246 am adama däl ýöne. 17 Camry 15 müň diýýär. Üç ýarym motor. Probeg 141 müň 623. Üç ýarym erbet däl. Ýöne edil bu baha biraz gymmadrak bu diýen bilemok da 17 Camry gowurýanlar üç ýarymlyk degýärmi şu? Aýdyň siz kommentariýada. Kommentariýa açyk siz üçin. Şunu alsak. Luktuza. 2010 gowja ekeni 11 müň diýe. 3 ýarym. XL da. 11 müň baha. Men üçin gymmat görýän. Edil öküz gelýän. Gaty erbet söýýän bolsaňyz. Alaýmasaňyz. Hatta meň üçin gymmat. Bu baha. Bak, salon. Daşyndan elbetde, daşyndan gowy, idealnyja. Ýöne baha gymmat. Siena 2002 6000 dollar diýä baha. Zawod renk. Amatly maşyn gözleýänler üçin. Ah, açylan o. Ha, o atdylar. 12 Awa. 6500 diýä. Baha. S class. Jurnalçyk. Garaja. Salon. Disksen, zawodskoý diskasyny daksaň has owadan bolýar. S-Class 6500 gerek diýseňiz. Pajero. Paket gelen niýe? Ýyly 20, bahada 19 müň. Mana öyle görkezýär. Ha, 58 müň. Düşündim, 58 müň görkezýär, şeýlemi 58 müň. Lük çaşba. Gowy da meňzeýär daşyndan am. Galanam. Düşündim. Vallahi nagt bolsa da ylalaşyk bar. Erbet maşyn näde? Pajero. Alýan bolsaňyz. Arassaja eken. Zawod dämi reňkam? Zawod ak o. Reňkam zawod ak. Gowja zat. Gowja zat. Gowja eken. Hilux paket binden ne? 2013 16 müň boljak ýer. Probek näçe? 68. Probegini görelim. Açdyk. Oh, 186 müň paket binden ne? 16 müň. Ya bir Salonyň ýa hawa. Kime gyzykly bolsa 16 müň dollar. Aşgabatdan gelen Opel diýýärler. Baha 3 müň. Ýylam 2 müň. Probega görnenok. Kondisioner zada ýokdur munda. Arassaja Opel bilemok edil meň wkusumda däl bu maşyn. Ýöne arassaja Opel gözleýänler üçin amatly. Erbet däl. Hem görersiň. Wiçaşy. Akkuratynja Opel. Bazar sowulyp başlady. Biz galdyk. Lexus ES eýesi ýok. Ýöne gowja eken, şondan çekdim. 99 diýýär ýyly. Zawod goýam gara, boljak ýerem. Otagacak. Dört dörtlük BMW. Bahada Ay 5000 alyp bolar gidýär. Rodnoýam reňkdi. 99 ýa diýýär. Şunu alçyk. BMW. Yok. Garaja. Pick-uplar. İki yarım S class Camry 11 diye yedi. 10 ile de. S class saloncuň ýagdaýy. Ay edil pesräk salon ýagdaýy. Daşyny ýöne. 8000 diýe bahada. Erbetden. Devam maşyn bazary. BMW M5 2011 bahada 17 diýe. Haladym şu maşyny. M paket. Rulon M paket. Renk çaşına sen. Aşağıda özüm bolup olmasın. Yo arassaja eken-de. Gowy salon. Gowy. X6. 11 diýä ýyly, baha-da 20 müň. Search barda. Elbetde. Baha. Baha da arzan däldi. Gowja ekeni. X6. Ne gerek bolsa alyp gidip bilýäňiz. Çärjewden. Ýene BMW 2010 bahada 12 ýarym diýýär. Salon zonuň ýagdaýy. Lük çaş hemme zat bar. Daşyndan ha gaty gowy zada meňzeýär. Hiç hili degim ýok zada meňzeýär. Komfortny sidenýe. M paket. Gowja zat. Bahasam gowy dostum. BMW. Ana şeýleräk wideo boldy oglanlar göwnüňize ýaran bolsaňyz laýk kommentariýa hökman goýuň. Lebabyň oglanlary hemmäňize salam. Köp garaşdyňyz myhmançylyga çagyralaram bar. Baryp bilemok sebäbi ertir uje Aşgabada gitmeli Aşgabatlyk işlerimiz bar şondan häzir öýe baryp gün samolýot uçmaly. Laýk kommentariýa hökman suratda indiki wideomyz Daşoguzdan ýa Balkandan bolar. Kommentariýada ýazyň haýsy şähere baralyň indiki wideomyz. Şäjewski patsany. Gel ha. Dur dur dur.